Toý dowam edýär. Begenjan, dostlarymyz, köşüň oglanlary, men ýekeje zat ýatlajak. Bu oba, bu toprak kärdeşimiz, dostumyz gijesini, gündizini halkyna bagyş eden bir Nurjanyň ýaşap dem alan ýerleri, çörek iýen ýerleri Nurmuhammet Meredow diýen bir beýik hem belent ady taryha ýazdy. Türkmeniň öz ýaşaýşynda, öz döwründe şol tapgyrda ýaşajak şan adamlaryň ýüreginde ebedi Arkama-arkama ýol boýy diýsem men ýalňyşmaryn. Sebäbi halkymyzyň özi saýlaýar, halk öz bagşyny hawa özi ykrar edibilýär. Sebäbi halk saýlamasa ony zorluk bilen belli bir güýç bilen iteläp ýa başga zat bilen eltip bolanok. Sebäbi halkyň öz bagşysy bolmak ol eýýäm aňyrdan gelýär. Şoň üçin dostumyzyňam jaýy jennet bolsun. Yzy hawa oňa berilmedik ömür yzyndakylara berilsin. Şeýdibem ýatan ýeri ýagty bolsun dost. Biz seň iliňde, seň topragyňda seni ýatlamasak, seni bir hormatlamasak, onda bu çeken zähmetlerimiz hiç birem ýerine düşer öýdemok. Sebäbi bizde bir zat bar, Magtymguly atamyz ýa ýaranlar ýat ediň haýry dowada bizi. Märekeleň adamlaň üýşen ýerinde olara degsin etsek, uly sogap iş etdigimiz. Şoň üçin jaýy jennet bolsun. Oň gowy görýän bir onda-munda gabatlaşamyzda, didarlaşamyzda her kim bir zady söýýär. Owadan gelin diýen aýdymy hemişe hormat ederdi. Bizem oňardygymyzdan Dostumyz hormatyna Begenjan şol aýdymy aýdyp berýär. Ondan yzyndan ýaňky haýyşlar bar. Ýigitlerimiziň hemme haýyşynam aýdarys nesip bolsa. Diňläň dynç alyň. Goý, öz topragymyzda, öz ilimizde, öz günümizde şeýle bagşylarymyzy ýatlamak, hawa, hormat bolsun. Eýrany Turany gezdim Arap ajam ilinde eý Görmedim görmedim seniň deý eý Owadan gelin eý ýaram. Eý, jahan arasynda babamyň gününde eý, Bolmaz özüň, bolmaz özüň kimin ýar eý, Gülbeden gelin eý, eý, anam. Eý, görmeseň jan alar gara gözleriň, Eý, görmeseň jan alar gara gözleriň. Ölini direlder eý leýlim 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 Şirinäp sözlerim Şirinäp sözlerim Aý badam gabaklaryň güler ýüzleriň Eý badam gabaklaryň güler ýüzleriň Süýjüdir süýjüdir dilleriň eý leýlim leýlim düşdüň, nädip ýere düşdüň ýaly, asmandan geldim, eý, ýalam. Aý, welin jan alar gara gözleriň, Ýürekmi gan aldy gara gözleriň. Ölini direlder aw leýlim, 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 Sürmä sözlerim, sürmä sözlerim. Aý, badam gabaklaryň güler ýüzleriň, Eý, badam gabaklaryň güler ýüzleriň, Süýjüdir, süýjüdir dilleriň, eý, leýlim.